Meclise Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýolbaşçylary we işgärleri, ýurdumyň bir näçe ministrlikleriniň we pudak idaralarynyň ýolbaşçylary we wekilleri, Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanda hemýeşilik utgaşdyrjysy, Birleşen Milletler Guramatynyň düdüm birlikleriniň ýolbaşçylary we wekilleri gatnaşdylar. Duşuga gatnaşylar durnukly ösüş ugurunda hyzmatdaşlyk etmek boýunça çarşywal maksatnamasynyň Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramatynyň we onuň idaralarynyň arasynda hyzmatdaşlygynyň ösüşini ulgamlaýan esasy keskitleýän esasy resmi namalaryň birdigini, şeýle hem onuň bilelikde alınıp barlayan işin orta we uzak möhletleýän maksatnamalaryna we mailnamalaryna esaslanýandygyny bellediler. Meclisiň dowamında durnukly ösüş ugurunda hyzmatdaşlygyň çarşywal maksatnamasynyň ýerine ýetirişine gutornukly baha bermek boýunça maslahatlary, agdalan resmi namanyň amal edilişiniň netijeleri boýunça beýaş toparyň her biriniň ýerine ýetiren işlerine hem de çarşywal maksatnamanyň 2026-2030 ýyllar üçin indiki tapbyryny işläp taýýarlamak boýunça işe garaldy. Meclisiň netijeleri boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi mundan beýle hem pudagary derejesinde resmi namanyň işlenip taýýarlanmagyny utgaşdyrjakdygy bellenildi.